Kazakstanyň paýtagty Astanada Expo 217 taýýarlyk görýän guruluşy işgärleri polisiýa bilen çakmışdy. İşçiler özleriniň 3 aýlyk haklarynyň tölenmäýändigini aýdýarlar. Bu Expo 217 ýagny Kazak häkimetleriniň gök energiýa we durnukly ösüşe üns berjek baradaky awraýly proýektine taýýarlyk görýän işçileriň ilkinji protesti bolup durýar. Pakistan'ın Bulujistan vilayetinde saglyk işgärleri hökümetden howpsuzlyk kepilliklerini aranlarından soň polio keseline garşy görülen çäreler dikeldi. Bu kampaniýa 26 noýabrda Taliban jeňçiler 4 san saglyk işgärini öldürenden soň besedilipdi. Taliban polio keseline garşy işleýän toporlar günwataryň içaly bolmakda aýplaýar. Owganstanyň Merkezi Banky özüniň ýurdun esasy hususy banklarynyň birinden ogurlanan 600 milyon dollar ýerine getirendigini aýdýar. Bu bank 2010-njy ýylda dünýäniň iň ullukan bank galplyklarynyň birini tas 1 trillion dollary ýitirenden soň çöküpdi. Owgan prezidenti Ashraf Ghani bu wezipä saýlanandan gysgaýan soň korrupsiýa garşy görüşiň ilkinji adymy hökmünde bu galplyk boýunça derine gaçmagy wada beripdi. Kişinýogda ýüzlerçe Moldowan halky tomoşaçylara görkezdi. Bu sergi ýurdun gadymdan gelýän hal sunmatyna UNESCO-nyň dünýä mirasy statusyny alyp bermek üçin geçirilýän çäreleriň çägine uruldy. Sergi ýüzlerçe ýyl odal dokulan we hususy kolleksiýalardyr muzeýlerden getirilen gadym hallar bilen bir hatarda täze dokulan hallar hem gatnaşdyrylýar. Sergiye gelenler täze hallardan satyn alyp, hal okumagyň gadym usullary bilen tanyşyp gelýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.